Salam qadirli vatandaşlar, salam yakribani iyleşler. Ne görüşümüz ýaly bugün ýene de edebiyat akşamlary dowam edýär. Bugünkü gepleşigimizde biz büyük Magtumly şahyrymyz, büyük klassik şahyrymyz Magtumlynyň 300 ýyllygyna bagşlaýar. Indi şu ýerde gelip ýetişen vatandaşlarymyz bar. Şulara häzir bir-birden söz bereli. Cennet iyleşimiz. Size söz verelim, birinci atış edip berseniz. Böyle. Salam yurttaşlar. Inne bu yıl 2024 yılda Mahtumguly Pragyny Pähim Paýhas ummany ýyly diýip beläpdirler. Bu yıl Mahtumgulyň Pragynyň 300 ýyllygyna ala takyrdy edip belläjek bolup ýörler. Demek 1724 ýylda doglan olmaly. Ýöne biz mektepde okan döwrümizde Soýuz döwrü okapdyk da. Mahtumguly 1733 ýylda doglan diýip okapdyk. Gahrman goşadyrlar içinde gahrman arkadagy Pähim Paýhas ummany şygyryny şahyryň 300 ýyllyk toýuna bagşlap döredenmiş. Indi şol türkmen halkyny milli edebiýatyna ýapylan serpaýmyş şol goşgysy. Bir topar klowun bular. Doglan ýyly anyk ber. Sesiniz gitti. Cennet iyleşimizin sesi gitti. Gelýänçe men dowam edeýin. Ýa-ni biz Öwrenşi türkmen edebiýatyny öwrenşi ilminde Mahtumgulynyň durmuş we döredijilik ýoluny ilmi esasda öwrenmek täsli işler edilenmiş. Muňa seretmezden taryh çeşmeleriniň gytlygy zerarly, entek dogly anyklandyrmandyr. Doglanly ölen ýyly okuw kitaplarynda şonuň ýaly hem beýleki ilmi işlerde şahyryň doglan ýyly we aradan çykan ýyllary dürli berilse de esasan 1733-nji 1782-nji ýyllar getirilýär. Bu seneleriň şahyryň biografiýasy bilen baglanşdyrylmagy Wenger alymy A. Van Berry'nin Orta Aziýa Syýahat adly kitabynyň esasında A. Van Berry öz kitabynda şeýle ýazypdyr. Türkmenleriň Gökleň taýpasyndan 80 ýyl mundan ozal bolupdyr. Mälim bolşýaly Van Berry Orta Aziýa 1863-nji ýylda gelýär. Şo ýyl hem Gyzyl Ahundan ol şahyr barada maglumatlar alýar. Ine şol maglumat esasında Mahtumguly 1783-nji ýylda dünýäden ötüpdir diýilen netijäge gelinipdir. Van Berry Mahtumgulyň näçe ýaşda aradan çykandygy, has dogrusu şahyryň doglan wagty barada hiç hil maglumat bermendir. Muňa garamazdan Mahtumgulynyň doglan senesi hökmünde 1733-nji ýyl kabul edilmegi hem Van Berry'nin Gyzyl Ahuna salgylanyp beren ýokarky we halk maglumatlarynyň esasyndadyr. Bu hakda türkmen edebiýatyny ilkinji öwrenjiler biri Ahundow Gürgenli 1939-njy ýylda şeýle ýazýar. 19-njy asyrda Ýewropa alymlaryndan Van Berry'nin diýmegine göre Mahtumguly 1783-nji ýylda aradan çykan bolsa, soňky wagtlarda onuň öz nesilleriniň arasynda ýygnalan has ynançly bir materialymyza göre Mahtumguly 1195-nji hijri, ýagny 1780-nji ýylda 49 ýaşynda wepat bolupdyr. A. Gürgenli 1940-njy ýylda Mahtumgulynyň şygyrlaryny çap etdirip oňa ýazan söz başynda hem bu pikirini gaýtalaýar. Mahtumguly 1731-nji ýylda eneden dogulup 1780-nji ýylda hem ölýär. Bu neşiriň iziýany 1941-nji ýylda Ruhy Alyýew bilen Gürgenli Ahundow şahyryň şygyrlaryny 3-nji neşirini çap etdirýärler. Mahtumgulynyň bu neşirine söz başı ýazan Alyýew Mahtumguly Prag 1733-nji ýylda Eterekde Giňjaý diýen ýerde Aktepe adly belli depäň ýanynda eneden dogupdyr diýip şahyryň doglan ýylyny
Gürgenilden tapatılıkta 1733 yılda getiriyor. Alıp şahirin aradan çıkan senesi arada hem Gürgenilden tapatlı pikir yöredi. Has taqiğı ol bu arada şeyle yazar. Mahtumgulu 50 yıl çemesi yaşaptır. 1782 yılda ölüptür. Mahtumgul şınas qarrib Türkmen edebiyatının bizim kuvancımızdır atlı makalasında Mahtumgul 1733 yılda Etrek çayının boyunda eneden doğullar. Yöne şol yerde 1782 yılda aradan çıkar deyip alıpın Mahtumgul'un ömrü bilen bağlı getiren senelerini getirer. Görünüşüyal bu meselede Mahtumgul şınas Beyqarri şahirin dünyadan öten senesi hükmünde Van Berg'in yazgısını esas edinip alsa şahirin doğulan vakti hükmünde alayım fikrini qoldayar. Şeylelikte 40. yıllarda ve ondan sonraki yıllarda yazılan ilmi işlerde, okul kitaplarında hem esasen bu seneler alındı. Yöne vaktin geçmeyi bilen Mahtumgul şınaslan bir neçesi bu seneleri ikirjenlen başlayar. Sever şahirin şığırları bilen içkin tanışan mahalında şahir barada halk materyallarını içkin öğrenen fırsatında Mahtumgulu 1733 yıldan Irak doğulup 1782 yıldan geçirek yalançı bilen hoşlaşan bolaymasın diyen çaklama döreyer. Mahtumgulu'nun doğulan ve aradan çıkan yıllar baradaki gelinen neticeleri ilkincilerin hatarında ikirjenlenme bilen seredenilen bir hem akademik B.A. Qarriyevdir. Olayam 1950 yılda Mahtumgulu'nun tercüme halı hakkında adlı makalasında şeyle yazar. Mahtumgulu'nun açık qaysı yıl eneden bolup qaysı yıl hem aradan çıkanlığı ma'lumda. Sebebi bu mesele değişli tarihi dokument kalmandır. Men bir zada düşünemeyok. Mahtumgulu 18. asır şahiri nädip anıqlap bilmeýärler. Kan uzak wagtama däl ýaňy ýakynda diýenýaly bu Araplaryň ýok peýgamberin 7-8 asyrdaky zady 632 ýylda doğulan diýip taýyk ýyl berip okylar. Ýene şu ýerde türkmeniň taryhçylarynyň ýazgylaryň ýoklugy belli, taryhy önemsemeýänligi. Taryhy çeşmelerin gytlygy zerarly diýe. Her näme de olsa Mahtumgul şahirimiz bolupdyr, haçan doğulsa da, näçe ýaşasa da esas şol. Indi türkmeniňden goşgysynam izinden okasam. Ceyhun bilen Bahry Hazar arasy, çölesinden öser yeli türkmeniň gülgunçasy, qara gözüm garasy, qara dağdan iner sili türkmeniň. Hak sıylamış bardır onun sayası, çırpınşar çölünde neri mayası, renk gül açar yaşıl yaylası, gark olmuş reyhana çölü türkmenin. Al yaşıl bürönüp çıkar perisi, küykeyip bark urar anbarın iyisi, beytörü ak sakal yurdun eyesi, küren tutar gözel iyili türkmenin. Ol merdin oğuldur, merttir pederi, gör oğlu kardeşi, serhoştur seri, dağda düzde kovsa sayatlar diri, alabilmez yolbaş oğlu türkmenin. Köngüller, yürekler bir bolup başlar, tarsa yığın erer, topraklar daşlar, bir suprada kılınsa aşlar, göteriler oluk bağlı türkmenin. Köngül hovalanar ata çıkanda, dağlar lağla döner, qaya bakanda, bal getirer coşup derya akanda, bent tutturmaz gelse siyili türkmenin. Kapılğamız dövüş günü, har olmaz, qargışa nazarı giriftar olmaz, bilbilden ayrılıp solup sağır almaz, daim anbar saçar gülü türkmenin. Tireler kardeştir, urug yarıdır, ıkballar ters gelmez halkın nurudur, mertler ata çıksa söveş sarıdır, yol üstünde yörer yolu türkmenin. Serhoş olup çıkar, ciger dağlanmaz, daşlar sıyındırır, yolu bağlamaz, gözüm gayra düşmez, köngül eğlenmez, Mahtumgulu sözler
tili Türkmenin. Sağ olun, sözümü bitirdim. Sağ olun vatandaş. Cennet iyileşimiz köp sağ ol. Katı koy maglumatlar aydıp berdiniz. Ne şu yerde Malikam oğlum gelip koştu, koşuldu aramda. Salam Malikam oğlum. Bugün edebiyat akşamları gepleşimizin Mahtumula bağışlan bir sani yan yeriniz için şunu aydayın. İnni men şu yerde söyledi halmra dağa vermekçi. Beylik gelin gıydarım tayin olyança. Şu arada sizin öz bir bilyen zatlarınızı görün verseniz. Sağ olun. Salam yurttaşlar, salam kardeşler, gelirler, gıylar. O ne bu? Batı ulu. O hem de bir hormatlı hem halkımız için bir katı kımmatlı şahsiyetin adı tutulýar, şu mertebesi, hatırası tutulýar. Onun bizim Mahtumulu Pırağı. Yani cennet kardeşimi doğru ayıp geçti. Tabi belli günü yok. Doğulan günüm, yok olan günüm. O yani çağa kalk, yani şu 1733. 34. yılda doğullu ya 73 yaşında yoğullu değil yani. Ama şu günkü yani Wikipedia'nı açıp gördüm mal o tayda yine yani doğulan vakti 1724, yoğulan vakti 1807. yıllık görkedi yani. Eyyam 83 yaşında var. Ve Ati yani adı tutulup geçilen alimler ya yazıcılar, tarihçiler bulan hemmezin beriyan maglumatı dürlü. Yani şunu anıklamak için doğru bellek geçti. Cennet kardeşimiz için. Onun 5 asır ön yoğulan adamlarına doğru takip çıkarılıp biliniyor. Ne için şu barıp şu Türkmen tahrada yani Mahtumulu Pırağı atası Devlet Mehmet Azadi ikisi yanlışlıkla kuvvetleri 1991. yılda şol Mahtumul Ullarynda ulu delegasiýa bolup gitdik şu ta. Şondan bilýär, barıp gözüm bilen gördüm ziýarata baramyzda. Indi şolar ekshumasiýa edip, ýa-ni ekspertizadan geçirämeli medisinsk hemme taraply. Boýam ölçenjek, iğnem, kelle çanagyna görä ýüz kesmem hemme zikrat edip bolýar. Ýaşam takyk kesitlenjek. Özüniň kim, atasynyň kim. Näme gerek? Umar bir gümana salyp ne bolman. Mana şu dil bolmadyk adamyň taryhyny bilen zatdy. Buna elbeýle boldy. Ne Türkmeniň geçmişine bir park garamagynyň netijesinde ýüze çykan ratlar diýip düşünýär. Indi Mahtumulu Pırağı barada aýtsam, men öz durmuşymda men ýere öwrendim harplygy, bir 6 ýaşynda ýa harplygy bilýärdim. Ondan soň ejem bilen däden şu tel çyra bar, ýa nebit bilen ýakylýan çöşölçe şey. Soň ışıgyna aşamlaryna oturduk, şunu okap berdi, ýa-ni şu birinji, ikinji kylapda ýatdan bilerdim bir topar goşularyny ýa mesela ondan soň sonra o kitapların ilk döwür çykan kitap 30-njy 40-njy ýyllarda geçen asyryň. Şo bir goşu bir tarapyna ýeme arap basmasy bilen ýazyldy. Şo goşun bäri hatlaryny ýa-ni Kiril basmasy bilen ýazyldy. Ondan şo Kiril basmasyny okardym men arapçany bilmänse. Şondan çok köňeki sözler kitap emeler başlar da setirler şondan galanlar ben bilýän. Emma bugun bir topar goşuýun üýtgedipdirler bilemok. Näme niýet bilen etdiler ýöne Mahtumulyn aýdan şol köňeki türkmen dili ýok, köp goşuldy. Gaýlapdyrlar. Originallar ýok. Ene şoň üçin men şu Mahtumulu bilen Pırağı bilen irde çağalygyndan men tanış. Mahtumulyn döredijligi bilen Mawlana Pesin Zelilin beýleki meşhur şol ilk zaman şahyrynda bir ýazyjylar bolýar. Men ýaşlykdan okap höwes bilen galyma siňdiren şahsiýetlem. Şonuň iň ulusy beýigi men üçin ýakyny Mahtumulu Pırağı. Enne näme bar şu taýda Mahtumul bilen aýtmaly bolsa bir topar zat bar. Ýene de cennet kardeşimizle dolanyp gelýän goşuýuny okutdy. Jeyhun bilen Hazar deňde arasy çöl üstünden öser ýeli türkmen. Eredin Jeyhun ýa namy derýär. Hazar deňde ene Kaspi.
Şu ikisinin arasında Türkmen yelös ya. Demek şu Türkmenin toprağı. Şunu 300 yıllık yadigarlık dikcek bolýan lellim. Ine Türkmen, ine bahirden men kakan arasında galan yerde Türkmen yok diyen adam gelip indi şu akıllarımızı yadigarlık diken bolýan Aşgabatda bir seredin bolýan zatlar. Bir baka ver. Ne yüzüne bar sol adıma yadigarlık diken. Ondan sonra ağırlı verse de yine bir azı hakikat ba Mahtumulu Parag'ın doğduk tepesi yaşayan yerleri yaşlının öten yer ya son durmuşum köp böyle onu geçen yerine şugun kugun ne kargalaya tırabı. Son teorekler. Şu mahan SSR yıkılandan sonra şu mal kargalada adam yok. Teorekin ne kovuların bu vurup kaldı dik baydiyal. Kaçsan kaçtı. Kim Aşgabat'a göçtü, kim Nevit Dağı göçtü, kim Krasnovod'a gitti. Kim Orsiýada göçüp gitdi. Hatta şol pagranişlikler bardy, şerhede gorýan gargalady. Şolun salladyna ofitserine durmuşa çykyp kaçyp giderler ama Türkmen gyýlan içinde. Täze şu horlu şu aşlykçylar. Ol niýatyň döwrüne başlanan zat. Ine Mahtumulu Prag'ın doğduk tepesine ine Baýguşyň harabasyna dönürün haramzady gelip ine Aşgabatyň eterini onu 100 metrlik bina diken bol özüni körawry gazanjak bolýar. Ine körse o galdyrlan halkymyzyň gözüni öňüni. Ine men şoňa janym ýani. Ine bu edip beren oýunlar. Ine biziň iň beýik akyllarymyzy ine o halkyň öňüne galkyn edip tutup özüne ogurlyklaryny dowam etdirjekler bilen. Ondan yine de bir çekeleşikli mesele var. Ondan ben şunu aytıp geçen kän çekeleşikli zat boldy. Hatta şol 90-njy ýylda Türkmenistanyň parlamentine de gozuldy şu mesele. Näme üçin? Şol aýtdym men şol baýdagy bäş göl men şonu asla nazarda almak hasaba edem. Şu sebäp şu Türkmen bäş tireden taýpadan ibaretdir. Ondan şu taýda mysal getirýärler de ne Mahtumulu ýazypdyr, ne ýanky teke ýomut göýekleň ýazyr alyly bir döwlete hyzmat etsek bäşimiz. Goşusy bardy. Indi şoňa sarıyan adamlar var. Önemli için bäşimiz diýipdir. Biz bäşler Türkmene näçe tire taýpa bardy. O parlamentde de gozuldy şu mesele. Ondan bir zat bardy, ýa-ni şahiranalikde ýa goşu dözmekde hemmesin sanap aýdyp bolanok. So Türkmenle ýoksam onlarça tire taýpa bar. Şoň hemmesi nädip bir ýanky ema sygdarsyn bir setre ýa bir ýanky 4 setre köpledi. Mümkin işden. Ana arada cennet kardeşimizden bizim oturan bir topar gelin gyýlymyza bagyşlap ýazan goşgusyny 4 ýa 5 adamlardan tutdu. Biz kene otay. O yine de 10 goşu yaptı da par adamlar. Ýöne şunun ritmi üçin, kapya üçin, goşuň bir tertibi getirmek üçin ýazylyş formasy bar. Ine şol döwür Mahtumuluň şu goşuň ýazanyna kelletine gelip pikir şu diýip men düşünýän. Şo döwüşün parlamentden hem diýip aýtdym şunu. Ýöne ben Mahtumuluň ýazan zadyny biz düzediş giýirme hakkymyz ýok diýip düşünýän men özüm. On ýazan zady el bolsa onu her bir gelen adam el urjak bolsa onu on ýa mirasy ýitip geçjekdir. Ýöne biz öz ýanymyzdan şunu özümüze düzedişi alsak hat takyp şuň kuguny gawat gelerdi diýip aýtjak bolýan zady. Meselem şol emesinde bäşimiz diýen ýer bar da bäş tiran sanapdyny bir döwlete gulluk etsek bäşimiz. Men şo ýerini uly kiçi tire taýpa ählisi bir döwlete gulluk etsek barymyz diýen bolsa, ine şonu bütün Türkmenistan halky ilaty ähli tireti taýpada içine girjek. Ine şu gün ýagdaýmyz. Ýöne şol döwür şu zatlar görüli bilmendir, ýa baha berilmendir, ýa Türkmenistanyň şular real formada döwlet boljak gözüňe gelmez. Men bilemek näme bolup durmandan 300 ýyl ozal ýa 250 ýyl mundan ozal. Ular şonda urny ýazan bolsa şu goşuň. Ýöne şular ýazjak seter bar, oňa da men şu gün öz tarapymdan öz bilşimi, öz düşünýüşimi aýdýan o taýda Mahtumul Prag'y bir tirany beýlekden kim tutup ýa ýokary tutmak üçin eden dälip düşünýän sebäp goşu düzülerine bir öz ritmi kapy düzüliş formasy bar ýa formaty bar. Şoňa laýyklykda düzülýär. Şoňa diýdim. Indi şu gün ýene de aýtmaly zat her ýyl
19. mayda 17. 19. may aralygynda ya 19. 22. may aralygynda olum takyk bolmandy Türkmenistana mahtumlyň gülleri bellenýär. Indi şol bellenen güller esasan mahtumlyň dowduk tepesine bütün Türkmenistanyň adamlar ziyarete gelirdiler. İran'a gidip bolanatdı o döwren bir kişi. Bu buyurna. Ondan sonra Aşgabatda Mahtumgul'un yadigarlığı var. Yine son önüne gül desteler koyuyor. Yönüne. Şimdi bugün oynalayan siyasi oyun Mahtumgul'unu öz şahsı behbitler için ya öz cenayetlerin üstünü yapmak, gömmek ya batırmak için kullanılan şahsiyet oldu. Şunu halkımızın bilmesi gerek. Men bilemekte ne yüzüne barıp şu adamlar şol may aýyna açylsa barıp Mahtumgul'un heykelini öňüne başyryp gülleselerini goýjaklar da özlerim halkymyzy sömürip otylar. Yani 32 ýylda halkyň ýaşanan köpüsini Türkiýede talabançylyk edip Mahtumgul şonu isledimi öz halkyň ýaşany arzu etdimi Türkmen şeýle durmuşda ýaşamak 50 trillion üstüne oturan Türkmen ulgurnak bolup gelmelim dünýäde. Yani şu meseleler bar, ondan bular bar, gül goýjaklar. Ýöne goýýan bolsalar, men şolaň ozal bir çykyşyna ýazdım, aňyrda şol Gülale Hedret Guliwa diýip bir owadaşymyz bar, men kızlar batly kino rejissör. Şoň çykyşyna ýazdım, kızlar batly bir ýigit bilen, ýigit diýene menden bir kiçi ýaşy. Şonu aýtdy, ol ýanky aýna Mahtumgul Pragymyz bar, beýigimiz bar, nämämiz bar diýip burlupdy. Menim kommentde ýazdım. Beýle Mahtumgulyň şeýleýän bolsaň, äsli songa diýişgärler, hemmäňiz bilelikdi. Ya her biriňiz ýekelikde sahna çykynda, şu Mahtumgulyň birje setrini okap beräň diýdim ogu. Ýanky gömürli derýalar, ýykylly daglar, ýetimler göz ýaşyny döke başlady. Orromsudan bolan haramhor beýler ýurdy bir ýanyndan ýyka başlady. Şunu okaň diýdi, başy işlat gerekkä. Gayratyny çatdýan bolsa, Mahtumgul Praga hormat goýan bolsa, şonu diliňizde sena edýän bolsa, erkegiňiz zenanyň, äsliňiz şol tok edip beren ekrany çykyp bererler. Ene 19. maýda şolara berjek nesihat. Gayratlyňyz bar bolsa, şol minberiň öňüne çykynda aýdyp beriň şonu. Menim ondan bärden size el çarpayım, kalk bol. Yurdun daşyny jyda düşen türkmenler bol. Ene şonu aýdaýyn edim gysgaça, ta bolyň diňlençi. Sağ olun. Almada gatı doğru aydınlatlaňyz. Doğru bellep geçtiňiz. Menim şoň üstün ýetireýin. Ýanky heykel gurjak diýeniňiz mi? Nemäniň Mahtumgulyň heykelini 100 metrlik diýip. 100 metr dämi? Ay ho 100 metr var diýip aýtdylar maňa. Oňa çykarylan pul ýa milliarlardan milliarda bardyr dolar hasabyny. Ogurluk. Ana şonu aýtjak boldum. Bu taýda Mahtumguly syýlap, hormatlap, helak bolup duranok ol şol pul aklama üçin ýene de bir sapar şonum ýatlydaýyn idim. Ne şu ýerde ýene bir kisany gelin aýdymyz bar. Malika molum berki taýynsyňyz. Sizem haýsam bolsa bir goşgusyny bilýän bolsaňyz okap berseňiz. Onun soňky bahara geçirerdi. Ben internetim kän gowa eder, sesim kesilip biler. Şu wagtda Her şu wagt gowa eden olsa. Gömürli derýalar, ýykylly daglar, ýetimler göz ýaşyny döke başlady. Orram sudan bolan haramhor beýler ýurdy bir ýanyndan cemawatsy adam bir gowry sir. Nice mollan okan olmay sebessir. Kadylaryň käri çaý bilen nasır bir bolduk nişana tuta başlady. İşanlary her gapyda tapylar. Mollalarına yok mujabat yapylar. Öwliýa menip jöwe sopylar gyýgyryp asmana döke başlady. Şykar beýwana gyýdy gelini, ak ýüzüne yapar gara telini. Kemçinlik eýleyip ýygan puluny düz ödüp özüne
daka başladı. Dünyada süt horun pul yığmak derdi. Bayların malları bize ka erdi. Tova edin. Gözüm bir yaman gördü. Birbirine birbirine yaka başladı. Maltumuri başa bağlan selleler aç börde yortup nice morlalar. Halallan haramdan yığnap kallalar. Her ne tapsa dıyınmay dıka başladı. Şu koşkusunu okudum se şuna men edil häzir ki bol şunlarda yaşayan zatlamady öňde görjeken magtymry işan ana şu mollalaryň azgynlyk etýännem, kazylaryň adalatsız işleýännem aýdypdyr. Ne gyzgelinleriň azyp ine şu azgyn ýollara düşjegini, türkmeniň ar-namasyny, ahlagyny ýitirjegini hemmesini görüp bilipdir. Şu yurdun başında oturanların aman ha haram hor begler yurdu bir yandan yıka başladı diye yıkıldı yurt Türkmenistan yıkıldı namnışan kalmadı diysek ama ya 3-4 tane bir gepesede düşünýän kaldı diýmesen kalany lolu oldu değerli oldu yoldan çıktı. Hmm, doğru. Onda o wagtlar yıkılman eken, watanyny şu wagt yıkılıpdyr eken. 200-300 ýyl mundan görüpdir da onu şu wagt yıkyljagyny. Ha, Doğru. Sağ olun Malikam oğlum. Gaty neme bir ýüregiňe batyjda sözleri, her bir sözü şu goşgusyna. Edil şu günkü bir ýerden ýokardan bir ýerden synap oturup görüp ondan ýazan ýaly. Men üçin. Pulam aklanşyn aýdypdyr, pulam aklan edi. Hmm. Bir ýandan dıka başlady diýe. Hawa. Şoda. Iniştaýda Baharada söz bersek, Bahar taýin bolsaň eger yo wagt gerek. Salam yurttaşlar, ildeşler. Benim şu baktım olayım. Koşuksunlar birini okap vereyim. Kaygı gamda eziz ömrümü soldurup, şum pelek azabım reygan eyledi. Yazan kitaplarım sile aldırıp, gözlerim izinde giryan eyledi. Gapıllıkta düşman aldı başımı, dargıttı her yana deni duşumu. 5 ýylda bir kitap eden işimiz Kızılbaşlar alıp veyran eyledi. Bir näçämiz olu bağlı kul bolup, niçeler izinde sargarıp solup, kimi verip onun bahasın alıp, her kime bir belli baha eyledi. Şümpelek bir rehim bana bildirdi, ağlamaktan gül yüzlerim soldurdu. Ol yazma kitabım sile aldırdı, düşmanımı ceyhun derya eyledi. Niçeler dünyada oldu bir kişi, näçäniň ağzyny doldurmaz aşy, niçäniň matamdan tutulmaz başy, gije gündüz ve vale letal eyledi. Koşgularım şundan ibaret. Menem şu ýerde yazan kitaplarımı sile aldırıp diýeni birä şu mahkumlyň kitaplaryny ýok etmek, başga da yazıcılarımız olaryň kitabyny ýok etmek, esasy halka yarajak kitaplary ýok etdiler. Tamam. Dargatdy diýip, indi dargadyk, ul bolduk. Şulary getiripdir mahkumly öňden görüji. Biz çaga wagtymyza aýdýardylar. Mahkumly weli bolupdyr. Hemme zady öňden görüpdir. Diýip burun edýärdiler. Şulary burun berdim. Sağ olun. Hawa sağ ol Bahar.
Doğru aýtdyň. Ýa-ni gaty köp kitaplarny Gydylbaşlar gelip şol otlapdyrlar, ýakypdyrlar, suwa oklapdyrlar, şoňa edipdirler, aýdyp o şol bizem okan döwrümizde şu zatlar aýdyp berýärdiler. Ondan ýa-ni cennet iýleşmediň aýdysýaly. Menem Sovet Soýuz döwründe okamda şol 1733-nji ýyl dip doglan ýyl dip aýdyldy da awtobiografiýasyny geçenmede. Şol häzirki dünýäli adamdy. Indi bolsa 24-nji ýyl diýdiler, welin men hayran galym. Nädip ol beýle ýyda 10 ýyl, 11 ýyl tüýşipdir. Diýmek ýyzarlap ýa-ni buny nime diýendirler? Ýazylan ýa-ni soňky ýazylan nimeler we goşgulary bar. Şolar boýunça, şolaryň mazmuny boýunça, manysy boýunça mysal getirip nimeden atlaram bar da, şonam belki gözüňe tutup 10 ýaşy has köprak ýaşan bolmaly ýa öňürträk bir 10-11 ýyl öňrek doglan bolmaly şol ýalyky netije gelinen bolmaly. Sebäbi şu Wikipedialarda da hatda girýän bolyn, Google'da da girýän bolyn şu ýerde de neme diýip berýärde, käbir goşgulary we ortlardan şu kapyrlardan neme goranmak üçin diýede, diýmek şu döwürlerde ortlaram gelip başlan bolmaly. Ýankyja bir bölejik ýerini şu ýerden men size Wikipedia'ny okap bereýin häzir. Magtumulynyň goşgulary öz döwrüniň taryhyny, durmuşyny, wakalaryny bilmäge kömek edýär diýe. Eýran basbalçylarynyň Magtumulynyň owasyny häli çodup halky talapdyrlar. Bu gezek hem onuň eserlerini ýakypdyrlar, suwakdyrpdyrlar. Şonu şeýle diýem. 5 ýyl bir kitap edenişimiz Gydylbaşlar alyp gelip weýran eýledi. Onu emedi izinenim şeýle diýe. Magtumuly ýurdy halky tozgunçylykdan daşary urt basbalçylarynyň çalışmalaryndan halas etmegiň ýoluny aktarypdyr diýe. Şonu ol türkmen tire taýpalarynyň birleşmegini isläpdir. Merkezleşlerin bir döwlet gurmaly bir netije gelipdir diýe. Bu goşgy ötetirler bolsa onuň pikirini has hem aýdyň beýan edýär. Türkmenler baglasa bir ýere bili, bu goşgy ýanky deme okap berdi, men onu okamaýyn, ýygynyň şeýle diýe. Şu taýda şu ruslara bagşlan bir nimesi bar eken, goşgy şoň bir kupletçini okap berin. Magtumuly diýdi ýanyň diýerligine, musulmany goýma kapyr gorlugyny, rowaç bergin ýumut gökleň birligine ol Kemalhan owgan bolsun başymyz diýe. Şu taýda şol kapyrlara diýe gorlugyny itermäň türkmenler diýdi. Kapyr diýmek şu döwürlerde ortlary gelen bolmaly, gelip başlan bolmaly. Ne şu barada ýene de bir maglumat orta oklaýarlar. Diýmek ortlaňam gelip başlan döwürni Magtumuly görüp geçen bolmaly. Ne şu barada aýtjak bolýar. Intek bir umum bir anyk zat ýok. Ýöne şu ýanky halmada siziň bir aýdan zatyňyz bilen gaty ılalaşýan, şol ekshumasiýa edip, şonuň sünküniň analiz edip, hemme zadyny DNK hemme zat edip bolýar da, ýanky sünklerini ýerlerine goýup, kellesiniň ýanky kelle çanagy bar. Şoňa çenni nime analiz edip, sünklerini ýerlerine goýup, boýuny santimetr edip, belli bir karara gelip bilýärler da adamyň boýuna çenni. Soň renkiniň näilrek bolanyna çenni aýdyp bilýärler. Saçynyň küjür taşly bolup ýa gön taşly bolup da edip berýärler. Şonu nime dip oturman, bir kösenip oturman, şu ekshumasiýa edilse, ol erbet zat däl, bize ullakan bir açyş bolar bu kadiýan, ullakan bir aýdyňlygy eltermek diýen, anyk bir zat orta çykarmak diýen, şu ekshumasiýa edilse, soň ýene de onu gömüp bolýar, istese başga ýere göçürüp bolýar. Dogry dämi halmada? Ne şu kösenip ýörmän bir her kim bir özüçe bilen zadyny orta oklaýar da Google'a goýýarlar, ine bizem şonu okap berýär, başga bilýän ullakan zadymyz ýok. Ýene de şol neme salgylanmaly bolýar da Google'a online Wikipedia. Indi şu gepleşigimiň ahyryna benim bir goşgusy bilen tamamlaýyn diýen. Onu men uçurma kanını biraz boşayım. Onu çarın. Bale.
Mene cennet kardeşimizin okuduğu bakar siz ana Malcolm oğlu. Solon men dinle watin bolsa sağalypdy öz okanmaya eşdenim görýän bol şuwulky ýazylarynda bilen bir topar ýerde sözler çapraz gelýär. Belli. Örem 5 ýylda bir kitap kılan işimi, eden işimizde kılan işim maktumulyn ýazmasyn. Gyzyl başlar gelip weýran eledi. Yok attım yok, yaktım yok, otladım yok. Veyran eyledi. Sonra aklısın küledip, zınıptırlar, yakıptırlar, soğuklattırlar. Hem meclis o veyrançılık sonra geliyor. Enne şu malt enne son hükümet Niyaz'ın da uğrunu Rafsancan'ı bilen doğru koştu da. Bu separatizm. Sonra İran'ı değişti zatları aydılmalar etti. Ayırmalar etti. Şu kadar başladı. Ondan sonra Rafsanjanyň döwründe ýa-ni Türkmen şäherini başga ada urdular. Indi Türkmen şäheri adaly o Parslan birdeli bilen Mazendaran näme diýen tapdyrlardy. Başga o ýöne toprak Türkmenki. Indi sonra ýene näme bar? Indi Sovet zamanynda Mahtumulyn din marada ýazan goşlar hiç birden ne radioda aýtdyrdylar, ne de halka okutdyrdylar, ne de bagşylar aýtdyrdy. Ya mesela sayılı ateist din marada işte okumak yazmak barada. İnni bolsa Mahtumulyn şu gün son 30 ýyl Mahtumulyn akly watançylyk goşgularyny şol sany ýa-ni bir ýyka başlady şu goşgularyny ýazgadygan etdi aýtdyrma. Özlerine değiştiler sebebi. Onu da inni şu hem Mahtumulyn bir ýerde watançylyk barada ya Seyit Nazar Seydin o emez barada ýa-ni watan barada halk barada hiç de okulyanlar hiç ýok. Gadagar. Inni Gurbanyly kellesine şeýle künnükli Mekka gitdiler bilen akmysy tohum ýanyna aklylar. Inni tersine hazır mın ýazan dini goşularyny ortaga çykarlar gördüler. Bularda sebep inni halka hödürleri ideologiya galmady. Taglimat ýok bularda. Yani, devlet adam üçindir diye. Kim adam üçün? Konstitutsiyada olsa halkın adını rayet deyip tut diye. Şu taýda iki söz olur. Adam ve rayet deyip. Demek adam öldürür oluyor, rayet bizim halkımız var. Şu taýda konstitusiya girdipdirler bular bir sözü. Halkımızın şu zatları yok var ana. İkisem demeli Ama yakınamedi adam ve rayet hukukları diye. Adam ve rayet hukukları. Adam kim böyle? Rayet düşünüplerini bizden halk o adam kim böyle? Özü tohumu şunu koruyarlar. Yani şular ýaly zatlar var. Getirip men pikir edýän şu taýda Mahtumula şu ýadygarlyk dikip, ondan şu taýdan bir medrese açdyklar da öz adyny bilemek. Bir zatlar oýnajak. Yani indi birerden dini oýnamasalar başga hiç tat galmady. Halk bulardan çok geldi. O dini duygusam halkımızda näme var? Türkmen hiç açan ömründe şu mescidin kapısını yıkılıp manglayın daha sonra oturur. Türkmen yok. Türkmen öz Garagulnyň ýylyny, 5-9 ýylyny geçiren ömrüni şarwa millet bol. Şu gidip bir gur toprakdan diňe Mahtumly medresede okuýar. Kwasta şu ýa-ni halasta şu gyzlaýak onuň emesi var, medresesi var. Ondan aňry yemek edýär bir näme bir Bukhara medresesini okuyorsan, Xiva medresesini okuyor. Ondan şol döwrün atly Avril hem yankı şahirleri var. Ya agirtleri, özbek, täzik, şunun hemmesi bilen gatnaşyp da bolan adam bol. Gaty ilimli, bilimli, şu Orta Aziýanyň hemme ýerine ýener sökün. Tiýahat eden, ýöne dini taýdan. Son gelip şol bine öýde ýurduna gelende de görse hana moğollasam nasıl satyp berçilenjek. Para peşkeş, on okan ilmi bilen olak edip oturun işi düýbünden ters gelýär. Şol biziň şu Gurbany Gulyny, şoň tohumyny, şoň edip beren işleriniň üstü bilen ine halkyň dinini ýigrenler şol döwür Mahtumly owasyna dolup geldi ine din okudum deyip kellesi sellel gedip bererler edýän işi şol ekän. Çilim çekýär, nasat diýe pul baýýorsa hemmesi şo taýda gary bolsa janada çykmada adam ýok. Şo döwürde bar eken. Şu kellesi selleller kim güýçli bolsa, kimiň elinde emel bolsa, kim hakimet başynda bolsa, kimiň elinde gamçy bolsa şoňa hyzmat edýär.
halka hizmet eden mollası, müftüsü yok, bar diýse elini galdyrsyn. Yok da. Inni bugün gelip mahkum bolin, inni hazır din goşmalarını çıkarırlar orta. Orada durmam. Yani vatan mı aradı yani kaydan mağul. Çıkarsınlar orta bar olsa. Orlamsa dona bolon haram hor beyler. O kozun hanım. Haysı gayratlı şunun. Yok. Ene kardeşlerim şunyali. Valla onu olmuşsa vaktinizi almayın. Sağ olun dinlediğiniz için. Sağ olun kalmada. Şu yerde menem bir goşgysyny okap bereyin. Durasın geler. Bir den anlara bağışlanan goşgysy. Güzel bardır güzellerden ziyade. Onun hizmetine durasın geler. Edepli, ekramly, mülayim zada. Tä ölünçäň bile yürüýsin geler. Güzel bardır uzun boylu alkymy. Garankyda düşer, garanky gijede düşer yalkymy. Sözlegen sözleri misli bal kimi ýanagyndan posu alasyň geler. Güzel bardır günne günne görmeli. Şol gözeliň ziya zülfünü örmeli. Düküp hadinanyň baryn vermeli. Onun tövdasyny bolasyň geler. Bardır gözel sirke bastyr saçyny, artmaz ýuwmaz tabagyny daşyny. Tıylamaz atasın ene yaşını, onun hizmetinden kaçasın geler. Güzel bardır akkağıy zek bilegi, can içinde bile bolor yüreği. Şeyle güzel mert yiğidin geregi, ne hacet islese beresin geler. Magtum oly syn gerektir gözeli, kerne kısmet bolsa tartar edeli. Dünya malın harjet ýagşy gözeli, yamanyň ýanyndan kaçasın geler. Ene şeylere Sağ ol, sağ ol. ha o şey dip şo döwürlerim ýa-ni gelin gyzlaryň nähili baha bermegi başarypdyr da. Arasa gelin gyzlar bar ýa bir mülayim gelin gyzlar bar eken. Şo döwürde ýanky neme aýdyp geçdi goşgysyny. Neme diýdi? Şol yaman ýollar bilen gazanan pulunam üstüne sürte başlady diýdi. Şo döwürlerim bar eken ýejek bolýan ýanky gowaýallarym bar eken, ýollan çykanlarym bar eken. Şonu aýtjak bolupdyr da goşgysyny. Ene şular ýalrak vatandaşlar. Hem aydın dağıtlar doğru ol bir yerini ama biraz düzeliş vermek gerekti. O hazinanı vermeliler de biz olsa inna çok bolup verse hazinan. Onu bir gödele vermeli olsa halk ne bilmeli olacak. Doğru. Nayda. Ha o doğru. O hazinan berip bolmaz. Neme? O. Onun näme şu ýerde gelip gyzykly gurunlar berdiňiz, her kim öz bilençi goşgysyny okap berdi. Sağ bolsun aýdasym melýä. Sizem näme hoşlaşsaňyz, hoşlaşaýsaňyz aýtjakladyňyz bar. Sağ olun ka. Bolýa. Öyle sağ olun yurttaşlar, ildeşler. Sağ olun yurttaşlar. Öyle çaremine halmıra